Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlangyçlary esaslandyrylan Seyitde akylly şeger konsepsiýasyna eýe bolan Arkadaş şegerine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň durnukly ösüş boýunça ministrler derejesindäki 1-nji halkara forumynyň geçirmegi iňen ähmetliler. Täze şegerin Merkaw mihmanhanasynda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň durnukly ösüş boýunça ministrler derejesindäki 1-nji halkara forum atnaşlar ilki bilen bu ýerde ýaýganylan seri gymmatlyklary bilen taşdylar. Sergide ýurdumynyň durly uglary boýunça gazanýan üstünlikleri, arkadaş şegeriniň ýeten derejesini beýan edýän maglumatlar, bu ugrada eşli edebiýatlar we gollanmalar toplumy ýerleşdirildi. Munyň öňünde ýurdumyzda gurulýan halkara forumynyň guramaçlyk ýagdaýyna toplumlaryň esasy çemeleşilýäniň nowatdaky beýany urly. Halkara forum atnaşlar sergide görkezilýän sunugat eserleriniň durly gollanmalaryň we arkadaş şegeriniň ösüşine degişli çylgylaryň üstü bilen Gahrman Arkadamyň başlangyjy we ýygrikdäle tagalasy bilen binýat bolan täze şegeriň ösüş tapgyrlary içgin taşdylar. Şeýlede durnukly ösüş boýunça halkara maslahatyny atnaşlar bir ýerde bolmagy we akylly şegeriň konsepsiýasy esasyna bina edilen täze şegeriň binägerlik aýratynlyklary ýurdun ösüşine degişli maglumatlar bilen dowlu derejede tanışmagy edilen mümkinçlik üçin hormatly prezidentimiz we Gahrman Arkadamyň tüýs direkden çykan hoşallyk sözlerini beýan etdiler.